Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 5-nji marty hepdeniň şenbe güni siz ýene-de Türkmen halky DBT kanalyna hoş geldiňiz. Şuňky gepleşigiň temasy geçirilýän prezident saýlawlaryna nähili ses bermeli? Nähili ýagdaýda men öz danaşgaryma ses berip bilerim diýen ýanky mesele boýunça gürleşýäris. Şul tema başlamakam birinji bilen men bizim taliplerimiz boyunca, Ukrayna'daki taliplerimiz boyunca gitşik bir gıysa informasiya beresim edýär. Bizim taliplerimiz bir bölegi Ukrayna ve İstanbul'a vardılar. Beýlik bölekleri ýolda. Kiýewde we Ukrayna şäherlerine uruş gidip dur. Gün-günden kynlaşar. Diňe Putin ýanky gruppirovkalary ulanyp gün-günden ýanky bombardirovka güýçlerde we gün-günden ölümçülük adam ölümler köpeler. Şonuň üçin men Kiýewdaky ýa beýlik şäherdäki bizim taliplerimize maslahat berýän gidin Ukraynadan. Ukrayna 3 günlük, 5 günlük, 1 aýlyk däl, 6 aýlyk, 7 aýlyk şu agyr ýagdaýa salynýar. Soň näme boljak belli däl, bir öňü gatgaranky. Şonuň üçin gidin şo ýerden inni okuw ýok o ýerde. 6 aýlap okuw ýoklugy hak. Polşa barın, beýlik döwletleri barın, gidin. Häzir ýürüýte Ýewropa döwletlerine 1 ýyllyk size gumanitar viza açyp otyrlar barsaňyz. Oňdaşyndan türkmenler Boston'a almana dogul haklary bar. Sebäbi Türkmenistan dünýäde Koreýadan soň ikinji diktatorsk rejim awtomatik ýagdaýda berýärler, ýöne dokumentyny gowy taýýar etmeli. Indi gelin Warşawadaky baranlara men şuň gürleşdim. Dün gürleşdim akşam. Sagman barkdylar Warşawa. Şo ýerde olar atylary ýerleşdirip, ýam kömek edip başlapdyrlar. Olar gaty begenip aýdýarlar. Men şo ýerde Warşawada Myraly Garamul diýen oglany Serdar Hojanepesova öz hormatymy we halkyň adyndan sag bolsun bildirýän. Şol oglan ýanyna oglanlar ýygnap ýerli halky şu bizim raýatlarymyza baryp kömek edip urukdurup ýanky köp işleri etdi. Kim eger Polşada ba bolsa, kynçylyklar ba bolsa, kyn görmän bize habar tutuň, biz Myralyň telefonlaryny bereli, şonuň bilen habarlaşyň. Myraly ýanky Serdar köp taňar ýakatyn. Hemme bizim aktivistlerimiň adyndan, türkmen halkynyň adyndan. Sag bolun. Indi Germaniýa baranlarym bilen habarlaşypdy, şolar gastinica ýerleşip, ýanky öz proseduralaryna gidip başladylar. İstanbul'a varıp aeroportda eýýam Ukraynadan gelen adamlar otyr, öýlerine gaýtjak bolup, ine şolar gurrun berýär. Biz Moldawiýanyň bilen, Rumyniýanyň bilen ýygyna gaýtdyk. Bize Türk awtobuslary Moldawiýada adamlar kömek etdi, Rumyniýada kömek etdi, naharlar berýär, pulsuz muht. Türk awtobuslary o ýerden muht alyp gitdiler bizi, ýani İstanbul'a çeldi. Hem ýerde awtobusda bize nahar berdiler, kömek edýärler. Gaty gowudat men hemmetine minnetdarlyk bildirýän, hemme döwletleriň ýolbaşçylaryna, şo ýerde benevol hökmüne ýanky volontier hökmüne kömek edýänleri, adamlara kömek edýän adamlara men köp minnetdarlyk bildirýän. Gynansak da türkmen hökümetine minnetdarlyk bildirýärler, bular gaçyp ýörler we opozisiýa bilemesin diýip hemme materiallary gizläp, ýanky özüniň hiç tap etbilmeýänliklerini gizläp gaçyp ýörler. Men her gerek bular näme tankit etmeli bolýan, şonuň bir dogry ädim bolan bolsa men hökmen aýdardym. Men görem okşaň. Şu maglumatlar maňa ýeten ok. Baran ýerine diňe paraxorlyk. İstanbulda bir dokument ýanky aljak bolsa, abede çel ýetişmese abedden soň günü başga bir ýanyna gelýär. 400 telewer, 250 telewer häzir çykarp diýen 2 sagat galman çykarp berip otylar. Olar şo sebäpli muht etmeler. Halkyň hal ýagdaýynyň agyrdygyny bilýärler. Şonda da paraxorlygy edip ýörler. Şonuň üçin bizde diplomat almady, diňe paraxorlar öz tanışlyk bilen paraxor pul berip, işe berip, şo ýerden şo pullary almaly. Bular maşgalatyny ekilmeli diýip pikir edýärler. Bular döwlet guruşy, döwlet, hökümet bu zatlaryň kellesinde ýok. Iň ýokarky kellesinde ýok. Öz medlerine öwürdi Türkmenistanyň baýlyklaryny jügütine saldy. Türkmenistanyň konstitusiýasyny eplep jügütine salyp, öz dili bilen aýdan zady konstitusiýadan ýokary boldy.
Ödem şunkı günne Türkmenistan'ın grajdanı hiç ili vezifesi yok. Gurbanul Berdimuhamedov. Bütün 4 milyon halk olup şonu biz tutsaw edip bilemiz. Men şonu gatyn görýär. Hemme ýerde öz garnaşlaryny goýdy. Ýol başly, ýa-ni hukuk goýan gurumlaryň ýol başly edip, inni bolýa ýol başly. Şoň aşagynaky işlerin ofitserlerim dymmotir men gatyn görýär. Ine şular ýaly adamlar döwlede katastrofa aňyrda dursun. Halky katastrofa edip. Inni gelin biz saýlawlara gaýdyp gelelim. Bize Türkmenistan'dan haberler gelýär. Saýlawlar näçe gaty şart ýagdaýda geçirecek bolýar. Eýýem 2 martdan başlady we gaty şart ýagdaýda bu torur 10 martda gowulgyň turjokmuş diýip gorkup şunu öňünden başlaýyn. Men şunu tasdiq edeýin, onsoň gazaklary getiripdir, ruslary getiripdir. Şular nablüdatly hökmünde tasdiq ederler. Şondan soň men gowrugym bor, bütün dünýä gowrugym bor. Ine Serdar ellemeler, eýýem ol saýlanan prezident. Oňa garşy terket etmeliler. Sebebi häzir prezident yok, häzir wagtlyň prezident men bir kanunlaryny bilip häzir 10 neçelli. Meclisiň aýdan, ýani konstitusiýon wagtyna çellem onan bolup bu konstitusiýany gödök bolup gelýän Gurbanoğlu, jenaýatçy Gurbanoğlu Berdimuhamedov Türkmenistanyň grajdany. Men şonu men her gezek çykyş edip aýdýan, ýene bir gezek aýdýan, Türkmenistanyň bar hukuk gorýan gurumlar Berdimuhamedowy tutsak etmeli. Türkmenistanyň grajdany, Türkmenistanyň bütün taryhynda iň uly jenaýat eden Berdimuhamedov Gurbanoğluny tutsak edin we jenaýata çağırın. Siz tutsak etmeseňiz, siz şoň sowçasny bolýar. Siz şonuň bilen bile Türkmenistany talap, Türkmenistany bir kanun gödök konstitusiýany bozdurup öňünden bozýar. Ine men size aýdýan şonu. Sizi jenaýata çekerler. Öňünden aýdýan. Indi gelin saýlawlara geçelim. Hormatly vatandaşlar. Biz hem sylka uğradyp başladyk. Hemme ýere ine şul mesaja terdim. Ine bir Telegramda ýürüýte saýlawlar diýip ýa-ni chat açyldy. Biz açamyz onu. Biz haýyş etdik bir ýürüýteleşdirilen bir kampaniýa we şular neutral ýagdaýda saýlawlar geçirýär. Biz şoları haýyş etdik. Ine şular ýürüýte Telegramda saýlawlar 2022 diýip Türkmenistan diýip açdylar. Ýürüýteleşdirilen chat. Şo ýerde gaty ýere bolun. Siz bir gezek saýlawlar ses berip bilýäňiz, iki gezek berip bilýäňiz. Kime berýäniňizi ýalňyş basyp ýalňyş aýmaň, oturup pikir edin. Entek saýlawlara ses bermäne wagt ba 10 neçelli. Siz oturup pikir edin. Häzir her dalaşýar öz agitasiýony ýa-ni işlerini geçiripdi. Egerde siz eýýäm netijeni bilýän bolsaňyz, onda şu ýerde istendik familiýasy seredin ünsürin, istendik familiýaň adamlaryna ine hemme dalaşýarlar wa siz ses berip bilersiňiz. Ine mysal üçin Serdar Berdimuhamedov 1-nji nomerda gidýär. Agajan Bekmuradov 2-nji, Parahat Begenjew 3-nji, Berdimurat Gurbanov, Baumurat Meredov, Kadir Nunnayev, Maksat Odeşev, Maksat Murat Öwezgeldiýew, Kakelli Saryýew, Murat Gurbanov, Geldi Kerizov, Nur Muhammed Annayev, Ahmet Rahmanov. Ine 9 dalaşýar Türkmenistanyň içinden 4 dalaşýaryn Türkmenistanyň daşyndan. Ine açyk saýlawlar. Şunu robot kesitliyor. Siz şunu basan ýagdaýyňyzda aşağıda sylka çykýar, näçe adam kime näçe prosent berildi. Sizin adyňyz, familiýaňyz, ýani hataby alňýabyň hiç rat çykmaz. Ýa bu robot edýär. Sizin nick IP adresyňyzy edýär. Ine şonuň üçin gorkmalar. Şular ýaly saýlawlar eýýäm geçirli, hiç problema bolmady. Belarusiýada bular TS hökmüne etdiler, hiç problem olmadı. Bizim eder. Şu maglumatlar siz basanızda robot avtomatik ýagdaýyna ýürüýteleşdiren saýlawlar chat saýlawlar sayt tip ýa-ni saýda çykarýar maglumatlar. Soň siz saýda girip şo ýerde online'da minut ýa-ni sekund kime näçe ses berilýänini görürsiňiz we şo ýerde ýa-ni kim tutulýar, kim näçe ses aldy diýip görürsiňiz. 10 martda şul sayt ýa-ni durdurulýar, saýlawlar durdurulýar.
ve şu yerde neticeler bol. Egerde soruňyz bolsa, aktivist diýip çatyny gelip adminlerden soran, näme soruňyz ya masaladyňyz bolsa. Ine şul ýürütürleşdirilen online saýlawlar diýilýär. İsteýän adam bir gezek Türkmenistanyň grajdany şu saýlawlarda öz sesini berbiler. Inni iki saýlaw bar. Fiziki saýlaw we ýa-ni online saýlaw. Siz fiziki saýlawam geçirbilerseniz, men şoň üçin aýdýan Türkmenistanyna, daşyna, içine hemme grajdanlar barıp, egerde Türkmenistanyna bolsaňyz, siz saýlawlara gatnaşmaly. Bülteniňizi alýaňyz, ruçka alýaňyz özüňiz bilen. Siz ýapyk ýa-ni tamda bolarsyňyz, şo ýerde siz egerde isleýän adamňyz lista bolsa, ýa-ni şoň ady, onu şoňa atmetka goýarsyňyz, serdar bolsun, beýlek bolsun tapal ýok. Yok şulun hiç haysam isteyen o. Men daşınnak dağla şehirleri isteyen diyseniz onu siz yankı. Hemmesini liğine koyup öçürüp Serdar Berdimuhamedova 3 gözük öçürüp öz familyanızı yazarsanız ne alçın? Meni ya beylekler yazarsanız da on karşısına tiçka koyarsınız. Ondan 3 yankı 3'ü fetle neme atarsınız. Yine sizin başarabilecek dağınız. Türkmenistan'ın pasorsposu olsun, Türkmenistan'ın ilçihanası olsun, konsulluk bölümü olsun, şu bir yerde sayılav geçilen olsa, siz barıp şonu etmeyen hakkınız var. Sizin konstitusyon borcunuz, sizin devletin önüne, çağrınızın önüne, konstitusyon borcunuz, hükmetin önüne. Ay mene sayılara bazıcakka top yok diyemem. Barın hükman. Siz bir gezek ömrünüzde barıp sesini verip, sizi aldadılar mı? Ya hakikat var mı deyip, şonu bir teset görün. Onu yöne gürläniniz gerek gel. Barıp teset görün. Kıyın görmän, bir günüňizi sarp edin. Yine ertir İstanbul'da oğlunlar var ya. Maňa aýtdylar, biz barýakmyra da, biz öz seslerimizi berjek. Biz kime ses bermeliligini aýdamda entek agitasiya gidip dur, seredin, görün, kime inanýan bolsaňyz ya kimin meýilnamasy ine size ýüregiňizde, sizin geleceğinize degişrak bolsa, dogrurak bolsa, kömek etbilýän bolsa, ine şoň bolsun. Men size şonu aýdýam. Ünsverin şu ýerde ine mysal üçin ses berdiňiz, familiýaň aşagyna proголосовать diýip ýazyldy. Gynansak da rusça ýazyldy, ýa türkmençe edip geçen oklar gatygystyrly bolan soň sylka bilen ýokary ötküzýändir. Diýmek ýokardaka ses beriligi bolýar. Ine her familiýaň aşagyna sese bassaňyz, ine şu ýokardaki adama ses berdiňiz bolýar. On sağ tarapynda şu ýaly nime bar? Podrobneye diýeningizde, ýa-ni şo ýerde şoň ykbaly informasiýa bolar. Ol online'da häzir olany oňurtdylar. Ýa men haýyş etdim, ikisine eýen başlady, biz gyslanmasak bolanok. Eýem şul bot işläp dur. Bul şu saýlawlary uçur diýen bot, Telegram bot, bu avtomatik maşin, avtomatik ýa programa. O ýerde ine şu sesler oňa gitmeli, bu sesler oňa gitmeli edip bolýar ýöne biz onu etdirmez. Şul neutral kampaniýada haýyş etdik, şul serdary berilýän bolsa biz görjek şonu. Diýmek bizim problemamyz bar. Diýmek biz halkymyza düşündirip bilmedik. Ya da geldik Karizowa berilýän bolsa berilsin. Ya o başgasyna berilýän bolsa berilsin, biz görjek. Bize şu zandaj bolýar, hakykatdan hem opozisiýa bolup biz nirde, biz halk dinleýärmi, bize inanýarmy, bize ses berýärmi? Ine şu zatlar anyklamak üçin siz bilýäňiz, haçanla hakykatdan işläninde näçe informasiýany dogry bilseň, şonça hereketler dogry bolýar. Şoň üçin men her gerek diýen, öz işimde de hemmelerden talap eden informasiýany bilmeýän, hereket etmeýän, siz öňkü gowzady bozarsyňyz. Gow öwrenip hereketler edip hakykatyň öňünde durmalysyz. Hakykatyň öňünde durmasak, bir-birimizi aldasak, iki ýyllyk etsek, biz hiç wagt öňe gitmedik, inanma. Hiç wagt. Men öz işimde 35 ýyl iş tejribemde teset gördüm. Başta bir belirek etjek boldum, belirek iň şu 30 ýyldan bäri alyp barýan siýasatym hakykaty seredýän, hakykaty çözýän, çözüp bilmesem aýdýan şu ýerde çözüp ýok, biz şunu durmaly, ya öz uğruna goýbermeli diýip aýdýan. Şoň üçin men partnerlerim siýilýär, adamlarym siýilýär.
hakykatdan daş gitmeli. Ine şonuň üçin şu test näil bolsa şol ýaly bolsun. Kim adamlar test bolsa bersinler biz göreler şonu. Ine şunan biz bütün dünýä görkeler. Ine hakyky ýanky saýlawlar hakyky test. Şunu biz bütün dünýä görkezip aýdar. Ine Serdar Berdimuhamedow näçe test aldy, ine başga näçe test aldy. Inni şu sözleri eşitenden soň Berdimuhamedow emhemeşnikler hemmesi halky şuna sürer. Sürtün bu halk hemmesi ýanky internete girmeli bol, interneti açmaly bolmaly. Telegram adamlara öz telefonlaryna registrasiýa etmeli bolmaly. Häzirki günde ine şu 2 günden 2 martdan bäri hemme internet bekläp ограничение girdip daşynaklar habarsyz bolsun içindäkiler daşynaklardan habarsyz bolup dip ine saýlawlar şeýle geçer. Bu saýlawlar saýlawlar açyk bolmaly. Şoň üçin biz aýdýar, DWT topary şo ýere bardygy saýlawlar geçirer. Açyk saýlawlar kim usta şol utsun. Intek men şo saýlawlarda boljamyň belgisi ýok. Mümkin men bizim partiýamyzdan başga bir saýlar da goýar. Häzirki näme men saýlawlara goşulanyň iň esas maksady biz häzir bütün dünýä görkezjek bolýar. Opozisiýon güýçleri saýlawlara taýar. Bizim meýilnamamyz bar. Bizden ýana adamlar bar. Üýtgeşmeler taýar adamlar badyny görkezjek bolýar. Bütün dünýä we saýlawlara geçirip hakykatdan şu falsifikasiýa ine seriden Serdar Berdimuhamedow näme çaldy tez? Biz näme çaldyk tez? Biz şu ýere goý beren bolsalar, biz hökümet saýlawlara oturduk. Opozisiýon güýçleriň biri oturdy. Serdar Berdimuhamedow ömrüni utmady. Biz şonu subut etjek bolýar. Şonu subut eden soň utun adam şoňa status berdirecek bolýar. Tikhanovskaya ýaly şoňa ýakynra. Ol status bize näme kömek edýär? Ol status bize arkamıza bütün dünyanı salıp Türkmenistan'a qarağını batıp Berdimuhamedowyň içine girip içinde partiyalar açtırıp adamlara azatlyk berilecek bolýar. Ondan soň täzeden saýlawlara geçirjek bolýar. Ine şoň üçin hereketler edilýär. Biz bu ýa saýlawlara geçirip opozisiýanyň arasynda ýanky bitögülüň bozjak bolanda gaýtyp tersine. Şoň üçin men her wagt diýem. Näçe dalaşgar bolsa köp şonça gowy. Şonça biz opozisiýaň hakykatda işleýändigini görýär. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, istinlik adamy ses berin. Kime ynanýan bolsa, kim işleri edip sizi ynandyrýan bolsa, kim geljekde sizin sözleriňizi ýykman, ana meýilnamany umurlaýan bolsa, şoňa söz berin. Ine şu saýlawlar boýunça ýene bir gerek, eger telegramyňyz bolsa, saýlawlar 2022 diýip ýazsaňyz, ýani latin dilinde çykyr şonu bir gerek her adam ses berip bilýär. Egerde maşgalaňyzda diňe bir adam telefonuny bolsa, onu hökman suratda ikinji adamyň telefonu bolmaly. Bolmasa ses hasap edilen. Şonuň üçin ine ikinji adam, üçüncü adam telefonlary bolmaly. Men öňüme aýdyp gelýär. Biz rejime garşy mass mediada birinji utmaly. Mass mediada utansaň biz ýerini utýar. Şonuň üçin men aýdýardym her watandaşymyza Türkmenistana pul bermäň, telefon aldyrynda interneti açyp berin adamlar. Gözleri açylsyn. Bir azatlykda ýaşak görsün. Metbuat azatlygynda bir ýaşak görsün. Bolýa fizik azatlygyna bolanok metbuat azatlygyna. Ine şoň üçin 21-nji asyrda Berdimuhamedow 80-nji ýyllardaky diktator rejiminiň şertlerini ulan 21-nji asyrda bize diktatorstwo, awtoritar rejim bilen bizi diktatorçylyk etmeliler. Bize diktawat etmeliler bizim ýaşaýyşymyzda. Dünýä ütgedi. Putin ýykylyp durýar. Berdimuhamedow häzir prezident edip goýsun, goýmasyn ýykylýar Berdimuhamedowyň hemme zady belli. Ykbalan belli. Ýanyňky adamlar ýene bir mesaj berýän, fersap bolun. Siz jenaýatçy, häzir öz jenaýat agyr eden işleriniz ýup bolýar. Arrest edin. Türkmenistanyň grajdany Berdimuhamedow Gurbanulyny arrest edin, oğlunu arrest edin. Bular eden jenaýat işleri ummasyz, ömürlük jenaýada bular bak bolýar. Ine şu ýaly. Ýene bir gerek bir saýlawlara gelsek. Telegram kanalyna ýürüteleşdirilen çat bar. Telegramda
saýlawlar 2022 diýip ýazsaňyz ine şo çat bolar. Bolmasa men arkamdaky sylka bardyr. Şo sylkany basyp, şo sylkany ýa-ni internetde basyp Telegram programmasyny özüňize ýa-ni göçüriň telefonuňyza. Onsoň ýene bir sylkany basanyňyzda size göni şul saýlawlar çagy açylar. Şo ýerde isteniň adama, isteniň adama dalaşgar diýip özüni belleden adama siz ses berberlersiňiz. Ses beren soň iň aşagda näçe neme çyksa, ýa-ni ine şul hasap çykar. Kim näçe prosent aldy diýip online'da. Bir gedek ses berýärler. Şul maglumatlar ýürgitleşdirilen Türkmenistana chat bolar, sayt bolar, şo saytda görünürdir online'da. Ine hormatly watandaşlar, şul neme boýunça maglumatlar. Indi biz öz gepleşigimize geleli. Ine ýokarda seretseňiz https diýip başlanýandyr. Şo sylka basmaly. Şonu internetde açýaňyzda ýokarsyna şonu urýaňyz. Şonu ýazdan soň şol Telegram sylka açylýar-da. Eger Telegramyňyz bolmasa, onu ýani Telegram size aýdar şunu telefonuňyza göçüriň diýip. Göçüriň şo telefony, bul bot däl, neme däl, bul ýürgitleşdirilen saýlawlar üçin ýürgitleşdirilen kampaniýa. Online'da biz hakykatdan hem Türkmenistanyny ömrümizde bir gedek hakyky saýlawlar geçirýär internetde. Ine şu ýagdaýlar. Indi men başga aýtjakladyma, hormatly watandaşlar, başga aýtjakladyma seredin. Biz saýlawlarda saat 1 günden peýda bolar. Şo saýdyň biz adresini berer, sylkasyny. Şo sylkada özüňiz online'da istendik wagt görüp bilersiňiz. Ýagdaýyň ütgeşine, ýa-ni sesleriň ütgeşine. Şo ýerde istendik wagt siz habar alyp bilersiňiz. Näme şu saýlawlar boýunça informasiýa bolsa, şo ýerde online'da informasiýa berilerdir. Ol sayt häzirlikçe rus dilinde bolar. Rus diline düşünmeseňiz goňşularyňızdan soraň. Şunu edýän adamlar gynansak da rus diline gowulýan adamlar, olar türkmençe bilen ok. Olar neutral adamlar. Eger biz türkmen gruppany oýanmasak, onu olar bir ýa-ni tarapa saýlawlar geçirip bilýär. Biz şoň üçin neutral adamlar haýyş etdik. Şol adamlar eýýäm özüni ýa-ni Belarusyada geçirip özüni rekomendasiýasyna özüniň agrylaryny görkezdirýär. Hakykat aýdýany üçin. Bizim şoradan hakykat talap edýär. Goý biz utulaly, tapawut ýok. Bizim hakyky gurujumuz bolar. Biz näçe halkyň içinde goýuly bar bize, ýa ýokmy goýuly. Eger bolmasa, onu biz düýpli işlemeli bolýar. Şo zatlar görmek üçin bize gowuşur. Şoň üçin saýlawlardan çekinmeň. Fizik ýagdaýda istendik saýlaw uçastygyna baryp öz sesiňizi berin. Öz sesiňizi näde berýäňiz? Bülten alýaňyz, men öňkede görkezdim. Şo bültenni kime saýlaw ses berjek bolsaňyz berin, ptiçka goýup gapdyryna bermeseňiz hemmesini öçüriň. Berdi Muhammed Serdar 3 liňe edin. Aşağından hem öz dalaşgaryny ýazyň. 9 dalaşgar ofitsialna resmi taýdan hasap edilip alınan içinde 4 dalaşgaryn daşynna. Haýsy isteniň adamy da ses berin de şo bülteni 3 öpläp ýa-ni ýaşçyga taşlan. Online ýagdaýynda bulun bir hakykatda o ýerde siz öz seslerinizi berebilirsiňiz. Fizik ýagdaýda beren soň online'da da berip bilersiňiz. Online'da ýöne bir gezek berip bilýär. Ikinji gezek bolmaz. Men şunu ors diline de ýürüte çykyş edip aýdaryn. Ýadyňyzdan çykarmaň, ine ýeni bir gezek görkezýän Telegram chatda, Telegramyňyz bolsa, şunu saýlawlar 2022 diýip ýazsaňyz, siz şo chatda girersiňiz we görürsiňiz. Muňdaşyndan ýürütüleşdirilen Telegramda kanal açylar. Şo kanalda şu Türkmenistanyň içindäki saýlawlar boýunça informasiýa berilerdir. Şunun bilen men öz çykyşymy utarýan, hormatly watandaşlar, siziň hemmäňize birinji bilen jansalyk arzu edýän, ikinji bilen azatlyk, adalatlyk, asyklyk arzu edýän. Şu saýlawlar biziň halkymyz öz taryhynda birinji gezek kime ses berýändi, haýsy durmuş isleýändi we özgöçler isleýän okmy şonu görkezler. Şonuň üçin sesiňizi bermäni gyssanmaň, intek wagt bar. Garaşyň, eger dogry çözen bolsaňyz beriň seslerinizi. Siziň sesleriniz
Türkmenistan'ın geleceğini, sizin geleceğinizi, sizin çağlarının geleceğini kesitliye. Yadınızdan çıkarmaň. Pikir etmeň, ol Berdimuhammedow kezzap, siyasatçı, maşennik, psihbalnoy, şugun ol Belarus nemäň Rossiýaň we Gazakstanyň nabuldatyryny ýetiştirip falsifikasiýa edip utony inni geçmiyor. İnni o zatlar geçmiyor. Biz o zatları derhal yıkarız. Olur bir kanun. O falsifikasiýa diýilýär. Her wagt öz sesinizi berip durun, aktif bolun. Ösen döwlet işleýäňizmi? Aktif bolun. Menden hiç zat bolanok, men hiç zat çözemok diýseňiz, siz Berdimuhammedowyň alyp barýan 80-nji ýyly siýasatyň içinde bolýan. Siz 21-nji asyryň adamlary, asmana serdiň, daş döwrüňe de serdiň. Üzüp gidip otyr hemme zat bir giza almalylar. Biz beýlik döwletleri ýetmeli. Minimum şol uğra git başlamaly. Biz başga uğra gidip ýatyr. 15-nji asyra. Şoň üçin menden hiç zat bolanok, men hiç zat çözemok, ýadyňyzdan çykaryň. Ýalňyşyň ýöne hereket edin. Durma, bolun wagt geldi. Öz ölçükler hemmesi isleýär. Diňe biziň halkymyzda Berdimuhammedowyň hemme gapdalyny aklaryny isleýär öz ölçükleri. Ýallaklarym isleýär. Ýöne olar şugun başga baýdan aşagyna. Ýeti biz utsak, bu baýdagy geçki diýerler, biz gördük Niýazyda şo zatlary. Şoň üçin siziň ykbalyňyz siziň eliňizde. Siziň konstitusiýon borjuňyz ses vermek. Ine wagty geldi. Görkeziň siz Türkmenistanyň grajdany, Türkmenistan üçin hereket ediljekdigini görkeziň. Şunuň bilen men gepleşip oturýan. Häzir bir näçe wagtdan urs dilinde de düşünürüm. Şu zatlar hemmeler düşünür ýaly şu zatlary, bolup geçen zatlary we biz Türkmen halky, Türkmenistanlar 5 velayet, 5 dowunyaly diňe öňütmeli. Bizde başga naçy ýok. Türkmenistan hemme 5 velayetin, hemme adamlaryna degişli we hemme adamlaryna bir maşgala Berdimuhammedowyň däl ýa onuň ýigrinleriň däl Könügünçde ýaşaýanlar, Taxtada ýaşaýanlar, Kerkide ýaşaýanlar, Kerkçide ýaşaýanlar, Esengulda ýaşaýanlar, Bektaşda ýaşaýanlar, hemmetiniň Türkmenistan. Ýadyňyzdan hiç wagt çykarmaň. Siziň sesleriniz hemme zat çözýär. Sag bolun.